Esenlikler ildeşler, ildeşler. Bu gün men dünýäniň iň gymmat hazynasy hakynda gürrüň edip öz düşünjelerimi aýtjak. Nämedir dünýäniň iň gymmat hazynasy? Dünýäniň iň gymmat hazynasy adamdyr. Bu bütün dünýäde, bütün döwletlerde baş, ýagny kanunlaryň baş sahypasynda ýazylandyr. Dünýäniň iň gymmat hazynasy adamdyr diýip. Indi bu adam, adam çaga bolup eneden dogulýar we maşgalada ulalyp eýitim alýar çaga. Bir döwletde önüp ösýär, şu döwletiň oňa sundugy baýlyklardan peýdalanyp, oňa beren hyzmatlardan peýdalanyp, sosial hyzmatlardan peýdalanyp, eýitip, eýitim alyp, şahs bolup ýetişýär, ulalýar şu çaga. Bir çagany adam edip ýetişdirmek üçin, ýa şahs etmek üçin uly harajat we uzun bir wagt, ýa zaman gerek bolýar. Şonuň üçin Şondan soňra bu şahs adam bolýar we iň gymmat hazyna bolýar adam bolansoň. Ine bir çaganyň adam bolup ýetişdirmesi üçin onuň hak-hukuklary bolmaly. We o çaga hak-hukuklaryny hökman suratda bilmeli, çagalykdan bilmeli. We ene-atasam bilmeli onuň. hak-hukuklaryny. Indi ine şu ýerde bütün dünýäde bütün dünýäde döwletleriň çagalara çagalarynyň hak-hukuklary bolşy ýaly biziňem döwletimizde çagalaryň hak-hukuklary bar we konstitusiýada ýazylan şu zatlar. Çaga haklary dep kitapy bar, konstitusiýasy bar, ýa kanunlary bar. Gyzyklananyňyz bolsa ine şuraya wideomyň aşagyna linkini goýjak. Gaty uly bir kitap, iki dilde ýazylan. Türkmen dilinde we rus dilinde. Girip gyzyklanyp okap bilersiňiz. Ine bizeniňem döwletimizde çaga hukuklary bar eken. Men girip birnäçesini okadym, gyzyklandym we gaty gaty gowy haklary bar çagalarymyzyň. Indi men şu ýerden iki sanysyny okaýyn, soň yzyna dewam ederis, düşünjelerimizi aýdarys. On ikinji babyň, on ikinji bap, çagalaryň hukuklary diýýär. 77-nji maddasy. Çaganyň hukuklary we deňligi. Birinjisi, Türkmenistanyň çäginde ýaşaýan ähli çagalaryň olaryň özleriniň we ene we ata-eneleriniň milletine, teniniň reňkine, jynsyna, diline, dini garaýşyna, gelip çykyşyna, emläk ýa-da beýleki ýagdaýyna, bilimine we ýaşaýan ýerine, olaryň dogluş ýagdaýlaryna, saglyk ýagdaýlaryna we beýleki ýagdaýlara garamazdan deň hukuklary bardyr. Ikinji, çaganyň özüne berlen ähli hukuklardan we azatlyklardan peýdalanmaga hukugy bardyr. Hukuklaryň we azatlyklaryň durmuşa geçirilmegi çaganyň ömri, saglygy, terbiýesi we sagdyn ösmegi üçin zyýanly netijelere getirmeli däldir. Üçünji, çaganyň hukugynyň deňligi Türkmenistanyň kanunlary şu Kodeks we Türkmenistanyň beýleki kadalaşdyryjy hukugy namalary, şeýle hem halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalary bilen kepillendirilýär. Bu näme diýmek bolýar? Şu bütin dünýä adam haklary bilen ýazylan kanun kepillendirilýär diýýär. Ýagny bütin dünýäniň çagalarynyň nähili hak-hukugy bar bolsa, biziňem döwletimiziň şunuň ýaly hak-hukuklary bar eken. 78-nji maddanam okaýyn. 78-nji madda çaganyň maşgala maşgalada ýaşamaga we terbiýelenmege bolan hukugy. Birinjisi, çaganyň maşgalada öz ata-enesi bilen bilelikde ýaşamaga hukugy bardyr. Çaga Türkmenistanyň kanunçylykda kanunçylykda göz öňünde tutulan halatlarda başga ýagdaýlarda onuň isledi isleginiň tersine ata-enesinden aýrylyga sezewar edilip bilinmez. Ikinji, çaganyň, eger munuň özi onuň iň gowy bähbitlerine garşy gelmeýän bolsa, maşgala maşgalada ýaşamaga we terbiýelenmeye öz ata-enesi bilmeye, ata-enesini bilmeye, olar tarapyndan alada edilmeye, olar bilen bilelikde ýaşamaga, öz ata-enesi tarapyndan terbiýelenmeye, asudalykda hem hemmetaraplaýyn ösmeye, özüniň ynsan mertebesine hormat goýulmaga hukugy bardyr. Üçünji, 14 ýaşyna ýetmedik çaganyň ýa-da hossarlykda, howandarlykda durýan adamyň ýaşaýan ýeri diýip, onuň ata-enesiniň perzentlige alynanlaryň, hossaryň, howandaryň ýaşaýan ýeri ykrar edilýär. Dördünji, ata-enesi, olaryň biri, bilen bilelikde ýaşamaýan çaganyň olar, olaryň biri bilen şahsy gatnaşyklary saklamaga, eger munuň öz çaga perzentlige almagyň syryny zyýan, zelel ýetirmese, olar hakynda maglumat almaga hukugy bardyr. Döwlet we onuň degişli edaralary maşgalanyň birleşmegine ýardam edýärler. Bäşinji, ata-enesi ölen ýa-da ata-enesi ata-enelik hukuklaryndan mahrum edilen, ata-enesi syrkawlan, olar uzak wagtlap bolmadyk, ata-enelik hukuklaryndan çeklendirilen ýa-da eger-de başga esasly sebäplerle sebäplere görä çaga ata-enesiniň howandarlygyndan galan halatlarynda çaganyň maşgalada terbiýelenmege bolan hukugy Şu Kodeks on altynjy babynda bellenilen tertipde hossarlyk we howandarlyk edarasy tarapyndan üpjün edilýär. Ine ildeşler, ine şöre on altynjy bap diýe girip okap görersiňiz soňra. Gaty uzun. Ýagny nähili howandarlyk edaralary bar eken, şulary çagalaryň nähili haklary bar, şuny görersiňiz okap. Ine şu ýerde ine çaganyň diýe maşgalada öz ata-enesi bilen bilelikde ýaşamaga hukugy bar diýe. Ine şu başda birinjisinde ýazylan. Hany indi e, sorak bizleriň döwletimize goşa dyrnak içindeki hökümete. Bu çagalarymyzyň şunuň ýaly haky bar ekeni 78-nji maddada. Näçe näçe million çaga ene-atasyz ulalýar, maşgalasyz ulalýar. Maşgalasyndan uzakda, ene-atasyndan uzakda näçe çagamyz ulalýar. Indi bu näme diýmek bolýar? Hany çagalarymyzyň hak-hukugy bolsa, maşgalasynda ýaşamaga haky bar bolsa, näme üçin çagalary mahrum edip goýupsyňyz ene-atasyndan? Ine. Ine şu 78-nji e, maddanyň 5-nji e, beşinde ata-enesi ölen, ata-enesi ata-enelik hukuklaryndan mahrum edilen diýe, ata-enesi syrkawlan. Ine şu ýerde e, Türkiýede näçem bir ildeşlerimiz wepat etdi. Şu ýerde galdy. Ine şu yzynda galan çagalary şulara döwlet höküm e, hosar çykýarmy? E, edaralary barmyş şu ýerde ýazylan. Howandarlyk edarasy diýýär. Haýsyna howandarlyk etdiňiz? Sosial üpjünçilik etdiňizlermi? Çaganyň saglygyna, çaganyň psihologiýasyna, çaganyň okuwyna, ne enesine çaganyň atasy ölen bolsa ýa enesi ölen bolsa kömek etdiňizlermi? Aslynda bir döwlet hemaýa çykmaly şuň ýaly ýagdaýda. Birinjiden, ene-atasyndan mahrum etmeli däl çagany. Ine, maddada ýazylan şurada 78-nji maddada. Her bir çaga diýe enesi bilen atasy bilen ulalmaly diýe. Söýgi görüp ulalmaly çaga. Ene mährine, ata mährine doýup ulalmaly çaga. Ýöne bärde näme? Ene-atasy işsiz galany üçin çagasyny bakmak üçin mejbur daşara çykarýaňyz. Çykýalar. Şuňa özüňiz sezawar edýäňiz şu ene-atany. Şu çagalaryny bakyp bakma bakma ýagdaýy bolman üçin ýurt daşyna çykmaly bolýalar. Çagasyndan aýry galmaly bolýalar. Ine, şu ýerde şu maddany bozup otyrsyňyz. Çagalary ene-atasyndan aýyryp jenaýat işläp otyrsyňyz. Ine, öz ýazan maddalaryňyz bilen, kanunlaryňyz bilen özüňiz kanuny bozup otyrsyňyz, jenaýat edip, çagalary ene-atasyndan aýryp mahrum edýäňiz. Ine, ildeşler, e, iki sany maddasyny okadym. Gyzyklananyňyz bolsa okap görüň nähili haklarymyz bar çagalarymyzyň ýa neslimiziň geljegimiziň nähili hak hukuklary bar. Şulary girip gyzyklanyp okap bilersiňiz. Indi şu ýerde men ildeşlerimize ýüzlenjek. Çagalaryny taşlap gaýdan, maşgalasyndan aýry düşen ildeşlerimiz näçe ýyllardan bäri çagalaryny görüp bilmeý ýören ene-atalar. Ine, çagalarymyz üçin geldik diýýäňiz, çagalarymyzy bakmak üçin, çagalarymyzy okatmaly, çagalarymyzam adam ýaly edip ýedirip içireli, hiç kim agzyna seretmesin diýip, hemmäniňem ene-atanyň maksady şu, çagalaryny hiç kime agzyna garatmadan, hiç kime kemsitmeden şuny ýaly edip ulaltmak. Ýöne Ýöne hemme zat garyn doýmasy bilen bitmeýär. Çaganyň eýitimi, çaganyň saglygy, çaganyň ene-atasyna mähri, ene-atasynyň mähri çagasyna, ana şu zatlar çaganyň durmuşynda bir adam ulalansoň adam bolmak üçin gaty önemli zatlar. Ine, çagalarymyz üçin okutmak üçin geldik diýeňiz, tamam. Dogry. Ýöne bir ene-atalyk borç bar. Ene-atamyz, ýa ene-ata bolanymyz üçin borjumyz bar çagalarymyzyň, neslimiziň öňünde. Ine, köpüsi aýdýandyr, Näme edýäňiz ine, şunça wagtdan bäri hiç zat etmeýäň diýýär. Gur oturyp, ekrana çykyp gürleýäň diýýär. Men özümiň borjumy Çagalarymyň öňünde özümiň borjumy ýerine ýerine ýetirip otyryn. Gymmatly wagtymdan aýyryp, ine şu ýerde kanunlary okap, konstitusiýalar, kanun, hak-hukuklarymyzy okaýan, wagtymdan aýyryp, gymmatly wagtymdan aýyryp, gepleşik edýän, bilgilerimi paýlaşýan. Bu hem meniň enelik borjum çagalarymyň öňünde, hem watandaşlyk borjum. Ine şu Boş kommentariýa ýazanlara degişli. Boş kommentariýa ýazanlara. Ine şu ildeşler, siziňem borjuňyz çagalaryňyzyň öňünde, çagalaryňyzyň geljegini düşünýän bolsaňyz eger dogrudanam, çagalarym üçin geldim diýýäňiz aýrylyp. Madam aýrylyp gelen bolsaňyz çagalaryňyzdan, maşgalaňyzdan, çagalaryňyzyň, çagalaryňyzyň söýgüsinden mahrum bolduňyz, olar siziň söýgüňizden mahrum boldy. Ine, kanunlar. Haklaryňyz bar. Çagalaryňyza şu haklaryny beriň. Şuny soraň. Hakyňyz bar. Trebut ediň. Goşa dyrnak içinde hökümetden. Kanunlar ýazylan bärde. Hemme çagalaryň, bütün dünýä çagalarynyň haky bar diýip. Onda bizleriňem, Türkmenistanyňam, Türkmenistanda doglan çagalaryňam şu haklary, haklary bar. Bulan bulary öwretmek birinjiden ene-ataga bagly, bu hak-hukuklary, ikinjidenem döwlete bagly. Bu çagalaryň hakyny öwretmeye. Çagalar hak-hukugyny bilmeýän bolsa, ene-atalar siz okap çagalaryňyza hakyňyzy öwretmeli hakyny. Ine men az okap nähili edip düşündirip otyryn, sizem çagalara şu hak-hukuklary okap öwretmeli. Näme üçin? Näme üçin? Bu bu kanunlar näme üçin ýazylýar? Döwletde gelejekde adam çagalaryň adam bolmasy üçin. Adam bolup ýetişmesi üçin. Näme üçin? Çünki nesli bu döwleti neslimiz alyp gidýär. Döwletiň gelejegi, ýagny çagalar şu döwletiň hyzmat hyzmat etjekler şu döwlete. Bular enesinden aýry, atasyndan aýry bolsa, çagalyň, ýagny psihologiýasy düzük bolmasa, bu döwlet nähili boljak geljekde? Şuny düşünip gördüňizmi? Biziň neslimiz nähili boljak? Gelejegimiz nähili boljak? Çagalaryň bunuň ýaly häzirki enesinden, atasyndan aýryly psihologiýasy bozuk çagalar bilen. Düşünip gördüňizmi şuny? Şunuň üçin çagalaryňyza eýe çykyň. Döwletiňiz gerek bolsa, nesliňiz, gelejegi, çagalaryňyzyň gelejegini düşünýän bolsaňyz, ine şu hak-hukuklary okap, şu çagalaryňyza öwredip eýe eýe çykyň, ildeşler. Bu gaty önemli, gaty gyzykly, gaty önemli zatlar ýazylan, okap görüň, gyzyklanyp. Bolýa, sag boluň ildeşler, şuny aýdaýyn dedim. Ýagny, bu döwlet. Ýeriň asty, ýeriň üsti baýlyklarymyz, hemme zadymyz bizler üçin. Ýagny bu döwletiň hazynasy adamdyr diýýär. Ýagny bizler. E, adam bolup çagalarymyzy adam bolup ýetişdirmegem bizleriň elimizde. Bu hazynaýa eýe çykmagam bizleriň elimizde. Ýa ene-atalaryň elinde. Sag boluň ildeşler.